arkadağımızın sayesinde bakı bir taraf vatanımız ösüşleri ve senye. Halkımızın bahtiyarlığı, vatanımızın rovaşlığı, soňa deterlerinin döremeğine ulu joşgun beriye. Türkmen sanatımızın, medeniyetimizin a davrayı arşa götürülüp, aydym bolup, eleme yan salya. Hormatly prezidentimizin sunugaty goýýan sarpazy belin tepkitleri yetmäge golluk berir. Milli mirasymyza salgylanyp, döwrebap şertlerde sunugy deserlerini döretmekden lezzet alyp ýaşaýar. Sebäbi biz sunugatyň aşygy. Salam ähwan tamaşaçylar, edidileşler. Gahryman arkadağımyzyň saýasynda biz size jan saglygyny, maşallah berlerini, ýurt parahatlygyny arzu edýär. Bize berkarar döwleti, bahtiyar döwri peşkeş eden gahryman arkadağımyza belent başynyň aman bolmagyny, tutýan tutumly işleriniň hemişe rowaj almagyny arzulap, sunugatyň aşygy etişimizden täze sanna başlaýar. Gahryman arkadağımyzyň saýasynda milli sunugatymyz hem medeniyetimiz ýokary derejelere göterilýär. Gahryman arkadağımyzyň sunugat hem medeniyet ulgamynyňky döretip berýän giň mümkinçiliklerinden peýdalanyp, biziň sunugat ustadlarymyz, aýdymçylarymyz, sadanalarymyz häli şenni täze döreden aýdymlardy sadlaryny biziň türkmen owat teleýaýlymyzyň üstü bilen halkymyza ýetirýärler. Ol aýdymlar, sadlar bolsa halkymyza ruhy lezzet baýlaýar. Mehriban ýerleşler, biziň her gedek gepleşigimizde sunugat ustadlarymyzy çagyryp, olaryň döredijiligi dogrusyna söhbet edýär. Olaryň täze döreden aýdymlaryny, sadlaryny size ýetirýär. Mehriban ýerleşler, bu gedeki gepleşigimizden mehmany kimke? Zanem ilhimdir, Türkmen onasıyım. Aydım aydalim, coştur göğünler. Bahtiyar olsun, çağalık yollar. Mal bulup akıl cağıvet gillin mi? Yağidin daydasını iyilin mi? Mehriban ýerleşler, ine görüşüňiz ýaly Maya Kulewadiňnaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ulumugy, aýdymçy denanymyz, sunugatyň aşygy Aýna Seyitgulewa bugün biziň gepleşigimizde mehmançylykda hoş gördük sizi Aýna. Sag bolun. Aýna ine gahryman arkadağımyz biziň sunugatymyza uly sarpa goýýar, biziň sunugat işgärlerimize de sarpa goýýar. Olaryň her bir çekýän zähmetine gahryman arkadağımyz sarpa goýup, şafer paýlar ýapýar. Ine şu zatlaryň ählisi bolsa, biz döredijilik işgärlerine hasam bir hujuly işlemäge gollap bolýar. Aýna elbetde sizden biziň şu Türkmen owady teleýaýlymyzda, şeýle-de bayramçylyklarymyzda, dawaralarymyzda özüňiziň täze döredýän aýdymlaryňy, sallaryňyz bilen hälisini çykyş edýäňiz. Her bir bayramçylyklarymyzda münasip täze aýdymlary, şekilli aýdymlary halkymyza ýetirýäňiz. Şanly garaşdyrylmyň baş bayramymyň öňü sirasynda şu buýsanç bilen şu bayramçylygymyza görýän taýýarlyklarymyz dogrusyna gurrun etsek Aýna. Edip arkadağımyzyň özü sunugat ustady. Bir näçe aýdymlary, bir näçe sadlary döredip bize Paýhas çeşmesinden dören bir näçe ajaýyp kitaplaryny sowgat etdi. Şu zatlaryň özü bize ilham çeşme bolup durýar. Döretmek üçin, ýene täze aýdymlary ýerine ýetirmek üçin halypa şägirdlik ýoluny öňe goýup berdi edip arkadağımyz. Bize de
ulu mümkinçilik döredi. Halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny täze öwüşün bilen ýerine ýetirmäge ýa-da biziň nusgawy eserlerimizi, ýagny ussat kompozitorlarymyzyň ýazan eserlerini milli öwüşünler bilen ýerine ýetirmäge, döwrebap öwüşünler bilen ýerine ýetirmäge edýär arkadaşymyz ulu mümkinçilikler döret berdi. Bize ähli mümkinçilikler döret beren, bize zähmet çekmek üçin, işlemek üçin, biziň ýurdumyzyň ösüşlerini, aýdymlara tiňdirip ýerine ýetirmäge ähli mümkinçilikler döret beren mehriban gahrman arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýan. Edýär arkadaşymyzyň jan sag bolsun, başy dik bolsun, elmi dama tutýan tutum işer, onur waşyklara resensin. Açıktır doğan günün Qollugul arkadaq Dahannan inyendirin Dünya kitap arkadaq Gerinligin adalar Özgörünler kadalar Arçalan yol yodalar Kalbi kıvap arkadaq Tintin Türkmenin hali Gül ömrün durkmalı Yayılan tehranan yali Yürübün sap arkada Onluğun hak arkada Arkada Şığırlar sağadır bint Cıgalı başın belint Yüzdeki nur siret Anda gulap arkada Kudratın kucurundur Dilinde kuşağındır İlginin uçanındır Kolluğun hak arkada Dintin Türkmenin hali Gül ömrün durkmalı Yayılan tehranan yali Yürübün sap arkada Onluğun hak arkada Dintin Türkmenin hali Gül ömrün durkmalı Yayılan tehranan yali Yürübün sap arkada Onluğun hak arkada Arkada Gahrman arkadaşymyzyň saýasyny ýurdumyzda şi Halipa şäherlik mektebiniň ýola goýulmagy bilen halipalaryň döredijiligi bugünkü gün ýaş ýerine ýetirjileriň bir döredijligini hasam özüniň bir täze öwüşgünli ýolyny tapdy. Şi wokal synaty dogrusynda da gurrun edenmizde halipalaryň bir näçe ýerine ýetirip giden aýdymlary Maýa Kuliwadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň mugallimleri, aýdymçylary tarapyndan ýerine ýetirilýär. Aýnasydan wokal synatyndan ýerine ýetirýän aýdymlaryňyz bir hälisini halkymyza begendirmäge başarýar da inni şol wokal synatynaky döreden täze eserleriň dogrusynda gurrun etse. Mehriban arkadaşymyz yurt başına geçen günden beri nusgawy saat sunatymyza edýär arkadaşymyz aýratyn üns berýär. Oňa aýdyň şaýat bolup ine biziň Döwlet Simfoniki Orkestrymyzy täzeden kelip bermegi, biziň milli operamyzy täzeden kelip bermegi, biziň halipamyz Türkmenistanyň gahrymany Maýa Kuliyewanyň adyny, ýagny Türkmen Milli Konserwatoriýamyza dakmagy biz üçin ullakan baht bolup durýar. Şidatlaryň ödem şi opera synatyna, wokal synatyna goýulýan sarpadan nişanna. Elbetde, ene biziň halipamyz şu wagt bilen Maýa Kuliyewadyna Türkmen Milli Konserwatoriýamyzda bile zähmet çekýär. Türkmenistanyň il ýaşulysy professor halipamyz Atayl Garyagdyýew Türkmenistanyň professor diýip dakmagy biz üçin uly baht bolup durýar. Hormatly prezidentimiziň biziň halipalarymyza goýan tarpasyny göremizde biz hasam bir
şu vokal sanatına bolan söýgümi dartýa, ýene täze eserleri, halipalarymyzyň ýerine ýetirkiden eserlerini täze öwüşgün bilen, milli öwüşgün bilen işlemäge bize ýene ilham çeşme bolup durýar. Ayna inem şu ýa-ni gurulmadyň arasynda vokal sanatynyňky halipalaryň ýerine ýetirkiden aýdymlaryny milli öwüşgün bilen hemem döwrewap görnüşinde işledim diýdiňizde, inni haýsy aýdymlary sizinle şu döwrewaplaşdyrdyňyz? Hemem halipalaryň bir ýerine ýetiren nusgawy görnüşinden bir ýoýman täze görnüşe geçirdiňiz. O sorak berdiň altyn. Edid arkadağımız bize döwrewap studiýalary açyp berdi, bize milliligimizi gaýtaryp berdi. Ana şo zatlaryndan ham uğralyp biz döwrewap studiýalarda halipalarymyzyň ýerine ýetirkiden aýdymlaryny, ýagny kompozitorlarymyzyň aýdymlaryny täzeden işläp, milli öwüşgün bilen işläp ýerine ýetirdik. Aşragan Höçetlik adlı kinofilmden Jan Elek adlı aýdymy täze öwüşgün bilen ýerine ýetirdim. Ine şu Jan Elek diýen aýdymyzy biziň Türkmenwat teleýaýlymyzyň ismi bilen şekilde geçirdiňiz. Häzir tamaşaçylarymyz bilen birlikde şol şekilde aýdymyňyza hemýäni tamaşa edäýeli. Uly höwes bilen.
Vokal sanatı bir inçe hem çalışarımlı sanatda munna uli ses bilen aydımları yerine getirip sesin has yuqorqy belentliklerine qalmak gerek ayna. Munun için yörüyti okuwy, yörüyti bir tilsimler vardır. Vokal sanatyna uly ses gerek. Sebäbi sen vokal sesi bilen simfoniki orkestr bilen aydymlary ýerine ýetirmeli bolýar. Kä halatda mikrofonsuz royal saz oralynyň ýanynda ýa pianino saz oralynyň ýanynda ýerine ýetirmeli. Ol uly hemde belen ýokary sesi talap edýär. Ol ses hem gazanmak üçin sen ýyllar boýy sesiň turgunlaşdyryp ilmi dama günne diýen ýany sesiň üstüne işläp durmaly bolýar. Şu yerde onna vokal uğrundan haysam varsa bir aydymy hünnät beräýsäň sözümden ýerine düşer daýna. Ulu höwes bilen. Altyn men kino filmlerden aydymlary ýerine ýetirmäni şeýle gowurýan, özüme golay görýän, sebäbi kino filmler dinläp ulandym men. Men häzirde aýgytladım kino filminden Aynaň balladasyny ýerine ýetirip bereýin. Meni bilmine minem üçün atlanıp ateşinden gaytımdın artık can yutup yudirden atlanıp aynam deyip kıydımdın artık can aynam deyip kıydımdın artık can Mal bulup akılcağıvet gillin mi? Yağidin daydasını iyilin mi? Yadından da yitir bulup kalımı. Ürtenýän men bilmezmisin artık can. Ürtenýän men bilmezmisin artık can. Ýady unutdunmy aynaňy? Ýady nädetýän artık can. Aynı sizin vokal sanatından näl eýsem estrada sanatyndan bir näçe aydymlary işläp halkymyza ýetirýäňiz. Inni şu estrada sanaty bilen vokal sanatyny bilelikde alyp gitmek üçin bir sesiň ýörüýte bir aýratynlyklary, üns bermeli tilsimler bolýarmy? Elbette vokal sanaty ýa-da birleşmeli ýaly uly sesi talap edýär. Estrada sanatyny sen Pisayca, mınayım, oğudan ses bilen ýerine ýetirmeli aydymlary. Ine şol aýratynlyklar wagtyn. Inne häzir vokal sanatyndan ýerine ýetirip ilki şol sanatyndan bir okuw alyp öwrenen adama estrada sanatyndan aýtmak nähilek başardy? Vokal sanatyny biz 9 ýyl okuýar. Ondan näme sen işläp ýene şol vokal sesiň dowam etdirýäňdir. Estrada sanatyna bolan söýgim ýaşlykdan bar mektep döwürlerinde de estrada aydymlaryny ýerine ýetirip bir gowur ýadym. Inne sen 9 ýyl okap, bir näçe ýylam işläp, şol ugurdan işläp vokal aydymlary ýerine ýetiren soň estrada sesine geçmek birazajyk kynrak bolýar. Sebäbi estrada aydymlary bir halk aydymlaryna golay sesi talap edýär. Elbette aynı
sungaty söýýän, sungaty aşyk bolan her bir sungat işgäri aýdymçylar özlerini bir hem estrada sungatyndan hem vokal sungatyndan hem ya halk aýdymlaryna aýtmagy täzeçilikler gözleme gowar ýalarda. Ine şonuň üçin hem durly temalardaky aýdymlary estrada görnüşinde de ýerine ýetirýäňiz. Altın her bir sungat işgäri ilmi dama gözlegde bolýar. Täze eterlerin gözleginde bolýar. Her bir bayramçylyga da her bir sungat işgäri özüniň sowgady bilen barýar. Şekilli aýdyma geçirdik, Aşgabat atly aýdymy. Şol aýdym ine estrada görnüşde ýerine ýetirilen.
Kahraman arkadaşımız halkımızın sağdın cemiyette yaşamak için ulala deler ediyor. Bu vavatda yurdumuzda ulu işler alınıp barılıyor. Ine bizim aydımçılarımızın hem şey sağlık varada ya da hayfi iyiriymişlerin bir adam sağlığına peydası doğrusunda bir neçe aydımları halkımda yetirilýär da aynen sizin hem şey çağacıklarıyla yerine yetiren sağlık varada aydımızım estrada görünüşünü. Elbette altın şol aydymam men öz şagirtlerim bilen merjen däneler bähseşiginiň ýeňjisi ogul gerek maksadywa bilen hemem ogul gerek jigiti döwlet Murat Maksadowlarynyň bilelikde ýerine ýetirip bir şekilde geçirdik. Acayip dünya, havadan sehir, bahtiyar yurtta, bakıdır bakar. Şifadır canım, soğuk havasım, evi vatanım, dillerden azim. Şöyle bitir, çoban teperi, hoş yakır cana, yandığın gülüm. Bereketlidir, evi toprağı, rahatlık çayarlar bir yaprağı. İrimişleri hobi pissesi var, öderlin şıpari tüsesi var. İçten bir manık çayı var, milhimi var. Güzel ülkemizin acayip havası var. Dürli tağımı, gövüller hoşi, zanem ilhimdir, Türkmen onaşim. Aydım aydalim, coştur güvünler, bahtiyar olsun, çağılık yollar. Temiz olmadan, sağ olur canım, mezhepler yurdu Türkmenistan'ım. Evi diyarım, toylar bekarim, yanasın bakı, baktım mukami. İrimişleri hobi pissesi var, öderlin şıpari tüsesi var. İçten bir manık çayı var, milhimi var. Güzel ülkemizin acayip havası var. İrimişleri hobi pissesi var, öderlin şıpari tüsesi var. İçten bir manık çayı var, milhimi var. Güzel ülkemizin acayip havası var. İrimişleri hobi pissesi var, öderlin şıpari tüsesi var. İçten bir manık çayı var, milhimi var. Güzel ülkemizin acayip havası var. Şu yerde bir zat bellek geçetim gelýär altın. Her bir sunat işgärine özüm emmin yurdumuzda geçirilýän her bir bayramçylyga hormatly arkadaşymyzyň alyp barýan her bir syýasatyna öz sesimizi goşatymyz gelýär. Öz aydymlarymyz bilen sowgatly barasymyz gelýär. Biz bir bayramçylyga bir eser döretdikmi, oň bilen kanagatlanman, inniki gelýän bayramçylyga nädip halkymyzy begendirip bileris, nädip ediz arkadaşymyzy begendirip bileris diýip bir täze eserleriň, täze aydymlaryň gözleginde bolýar. Kahraman arkadaşımızın sayesinde şanlı araştırılmazın 30 yıllık bayramçılığını, Naybaşı bayramçılığımızı ulu seylimiz olup ulu tayarlıklı varyas aynı. Elbette sungat işgärlerim, aydımçılarım şu bayramçılığı hasan bir coşunlu tayarlık görýänlerler. Araştırlyk bayramçylygymyz biziň eň naýbaşy baş bayramlarymyzyň biri. Ediz arkadaşymyz garaşdy diýarda bizi bagtly, bahtiyar, owadan durmuşda ýaşadýar. Garaşdylyk ýyllarynda ediz arkadaşymyz yurdumuzy ulu ösüşlere alyp bardy. Dünýä tanatdy. Ine şu bayramçylyga da biz Maya Kuliýewa adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýamyzyň aýdymsaz toparlary, orkestr toparlary, hor toparlary ul taýýarlykly, uly sowgat bilen barýar.
Menem ine şu bayramçylyga täze garaşsyzlyk toyu atly aýdym bilen barýan nesip bolsa, halk köpçüligine ýerine ýetirip beren diýip sizi inandyrýan. Size münden weýlägem sungatda aýdym saat elemine ulüsünlikler arzu edýäs. Goýmudama uly joşgyny bilen söýgü bilen ýerine ýetirýän aýdymlaryňyz hemişe dinleýijileriniň gyzgyn söýgüsine münasip bolsun. Sağ olun. Sungatymyza, medeniýetimizde aýra tyn sarpa goýan, bize işlemäge, döretmäge, şular ýan gepleşikleriň, konsertlaryň üstü bilen öz watana bolan söýgüňi, başaranyňy ýerine ýetirýän aýdymlaryňy wasp etmäge uly mümkinçilikler döret beren. Bizi parahat durmuşda, asuda durmuşda, bagtly durmuşda, obodun durmuşda ýaşadýan mehriban gahrman arkadağymyza köp sag bolsun aýdýan. Goý edid arkadağymyzyň belent başı aman bolsun, elmi dama tutýan tutumly işleri uly başyklara eýe bolsun. Sağ ol aýna. Arzulan hasyl bolsun. Mehriban ýyleşler, ine şunyň bilenem bu gedek sungatyň aşa gepleşmeli, geçer fotoğraf. Mehriban ýyleşler, biziň bu gedeki gepleşmeden mehmany aýdymsa sungatynyň aşygy Aýna Seyitguliýewa gatnaşdy. Ýyleşler gepleşmesiň goýnumyzdan turanlar diýip umyt edýäs. Goý hemişe gahrman arkadağymyzyň saýasyna asmandan arkaly zeminne zynatly ýordumyzda aýdym sadyň owazy belenkden ýanglansyn. Bize işlemäge, döretmäge ajaýyp şertleri hem mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadağymyzyň jany sag, belent başy aman bolsun. Tutýan tutumly işleri münden weýlägem rowaşlyklara beslensin. Gepleşmeden innik sanaçely, hoşda bolun, ýyleşler. Gahrman arkadağımyzyň saýasyna baky bir tarap watanmaz, ötüşleri we senýä. Halkymyzyň bagtyýarlygy, watanymyzyň rowaşlygy, soňgy deterleriniň döremegine uly joşgun berýär. Türkmen sanatymyzyň, medeniýetimiziň adabraýy arşa göterilip, aýdym bolup, elime ýan salýar. Hormatly prezidentimiziň sungaty goýýan sarpady belin tepkitleri ýetmäge golluk berýär. Milli mirasymyza salgylanyp, döwrebap şertlerde sunugy deserlerini döretmekden lezzet alyp ýaşaýar. Sebäbi biz sungatyň aşygy.